Peýjem ýola oklanyldy, düýn peýji açyldy, Imany Röwşen adynda, Imany Röwşen. Şu jawanlar, siz fezaýy mejazyda maharaty bar jawanlar. Eliňizde hemmeňiziň guşy bar, ekserenem maharatyňyz siziň bar. Sizden bir jihady fezaýy mejazy isleýän men. Külli musulmanlardan, şiga, sünni, türkmen, her bir millet bolsun. Fezaýy mejazyda meýdana girmeli siz. Her kim başy çyksa. Çün fezaýy mejazyda Allaga towhin, Kurana towhin, pygambere towhin, şularyň hemmesi edilip dur. Kuran ýyrtylyp otyr meleýamda. Seniň meniň çagalarymam şony tomaşa edip 200 müň, 300 müň followerli peýçle bar. Şolaryň içinde ekseri-de musulmanyň çagasy şolar. Şolar hem laýk urup täýit edýärler. Gazzanyň jereýanynda musulmany mahkum edýärler şu wagt öz musulmanyň çagasy, şu türkmeniň çagasy özde. Şu İran zeminiň çagasy musulman özde ekseriýet garyp bettabak musulman. Bu bize bir hiwre bir hatarnak. Bu şübhele, bu şekoklamalar, dini masgara etmele, Kuran ýakmala, şeriaty masgara etmele. Bular mugrizana ýa jahilana bir hereket eziz musulman doganlar. Irtidad modern. Bir modernite bilen gelýärler seni ajap dinden owadanca çykarýarlar. Bir adam bahaýy bolsa heý öýüne barylmazdy. Indi öz öýümizden biziň bahaýy döredýärler. Mesihi döredýärler, ateist döredýärler, pluralizm döredýärler. Ozal diýerdiler kommunizm, indi oýa berçide boldy. Ha biziň öz çagalarymyzy şijire edýärler. Pes Şol ýaňky adamkuşlaryň yzyna düşýär, ýaňky zitdi beşerleriň yzyna düşýär. Siz jawanlardan şizde hetmen bir olaryň mugabylynda fezaýy mejazyda gyýam etmeli, näme iş etmeli? Başaranyňyz jogap beriň, mutalaýa ediň. Hemmeňiz basawat, ekseren danyşgahi. Näme diýip jogaby bilmeýäň? Jogaby heý orada gowy bilýäň. Hä? Dädeňe towhin etse jogap bermeňmi? Emmeňe towhin etse jogap bermeňmi? En-nebiýu awla bil mu'minina min anfusihim. Pygamber seň janyňdan gowy. Näme diýip sen jogap tapmaýaň? Heý jogap tapýaň. Günde bir sagat wagt goý. Kitap mutala et. Ýa beýleki zatlardan al, beýleki peýçlerden al. Senem bilahara her dillere terjime et. Hä? Elan rahat terjime edýär. Meselem, o huşmend, huşmend bernameleri bilen rahat iňlisçe-de terjime edýärler. Indi bir muterjimem gerek ýok. Siz gowy bilýäňiz o zatlary. Bu meýdanlarda heýwere zähmet çekmekligiňiz hetmen, hetdagal günde bir sagat, ynha, şolary Peýjem ýola oklanyldy. Düýn peýji açyldy. Imany Röwşen adynda. Imany Röwşen. Eger daşary çyksaňyz, zat etseňiz mümkindir. Şoň adresleri peýjiň bolmasa fezaýy mejazyda ony goýlar. Bir etdäňiz şübheleri jem ediň, öwlewiýet bendi ediň. Bir etdäňiz jogap tapyň. Bir etdäňiz fakat uzw ýygnaň. Ha, bir million, iki million uzwy bolsun. Kafiriň mugabylynda daýaw durmagy isleýär. Kafirden basylmaly däl. Fezaýy mejazyda kim oňarýaňyz? Eliňize gylyç al diýmeýär, tüpeň al diýmeýär. Fezaýy mejazyda burhan aleminde, delil aleminde kem getirmäň. Bolmasa aýendamyz biziň bilahara istoriýa ediň. Men kessere sawada kawmin fehuwe minhum. Hiý bolmanda uzw boluň. Olaňka uzw bolmaň. Dinden çykarsyňyz, imandan çykarsyňyz. Eger bir uzwam bolsa bir adam fakat eşitmeden çürin tä jogabyny tapmadan çürin beýleki peýçlerem hemkary etsin. Eger islamy peýç bolsaňyz hemaýat ediň şi şi ýoldan. Wezife-i şer'iň, wezife-i jihadyň şi. Ýagny muňa hetmen muşareket etmeli. Howze-i ilmiýele Nebizi Jelaljan ahun. Ýa başga howze-i ilmiýe, her howze-i ilmiýe siziň hytmatyňyzda, özümiz-de hytmatyňyzda. Näme mälumat gerek bolsa, näme bilahara kitap gerek bolsa, menbe gerek bolsa, dara adamlarda her ýerlerde şolaryň kitaplaryny alyp, şubahatyň jogabyna ýazylan zatlary desresde goýmaly. Jawanlar, jawanlar özüňiz siz jogap beriň. Ulamalardanam siziň bilahara her. ragam kömek gelse, derig etmäň. In tensurullaha ýensurkum we ýusebbit akdamakum. Allaň dinine kömek berseňiz, Allah Tagala-da size kömek berer. Ýuridune liýutfiu nurallahi biafwahihim. Wallahu mutimmu nurihi welew kerihel kafirun. Allanyň nuruny öçürjek bolýarlar. Şeriatyň kadasatyny ýere urjak bolýarlar. Şeriaty betnam etjek bolýarlar. Bizi şeriatdan bir nefretli ynsanlar etjek bolýarlar. Agyzlary bilen diýýär, Kuranda ozal aýdypdyr, dilleri bilen, heý ýazýarlar, heý aýdýarlar, heý aýdýarlar, telgin edýärler, Alla nuruny tekmil eder, eger kafirler halamasa-da. Bu bir bilahara jihadyň meýdany. Ynsan äwwel imanyndan sugut eder. Imanyňyzdan ýykylsaňyz, yzy tamamdyr, yzy hiç zat Bizde galmaz eziz musulman dogan. Etigatlaryňyza bilahara bu mugrezleriň mugabylynda heý bir huşýar bolmaly. Din salyga däl. Diniň öz puştibanalary bar. Diniň pişineleri bar. Diniň burhany bar. Diniň mugjizesi bar eziz musulman doganlar. Howiýeti milliň hebes-dä. Men bu gün halaýyn bijire bolaýyn, bu halaýyn bijire bolaýyn. Milli huwiýeti her kowmuň, parsyň, türkmeniň, loruň, kürdüň öz erzişi o dendeden ýazsa hiç dini-de galmaz. Her kim öz huwiýetinde hem dini hem milli bolmaly. Eziz, öljek dälmi? Näme jogap bererik? Kyýamatda ýaşulularyň o telpeklileň ýanynda näjere ýüzüňi galdyryp durarsyň? Näjere Muhammet pygambere näme diýersiň? Janymdan seni gowy görýärdim. Dostum Muhammet pygamber, aý tawaşyh okýaň, aý gygyrýaň, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hany näme iş etdiň Muhammet pygambere? Towhin edilip otyr, gel jogap ber-de. Gel jahat de eliňe tüpeň al diýmeýär. On ýylda birje şübhä jogap ber, şu mandegal senden galsyn jaban oglan. Biziň aňrymyz bolşewik-monşewikleň, kommunistleň zejirinden gelen näme? Gökdepäň jerýany nämeden çürim boldy? Sen öz milliýetiň, öz ferhengiňden çürim, diniňden çürim bolmadymy? Irtidatdan, käfirçilikden gaçyp gelmedilermi şolar şu yza? Hop biz özümiz meslik güni aşaýyry döwranda din saklan ynsanlara meslik döwranda dini elden bermek näme manysy bar eziz musulman doganlar? Dünýä talebiň yzynda munfeil, mutäessir kafirden, kafiриň bernamalardan Bula hemmesi bizi betbagtyýa äkider eziz musulman doganlar. Musulman hetmen oýanmaly bolar.